En köp garaşylan proyekt. Hemmeňe salam. Bu Dutkemer proyektimize başlaýar. Maşin lükluca 2005 arasy ýekme karobka. Ýagdaýyna serdiň oglanlar. Gördüňiz görýäňiz. Pol nasryjyda gelen maşin. 4 saat tigir goýmaly, hadawy biraz geçmeli. İçini ýudurmaly, himçiske ettirseň bolýar, ettirmeseň bolýar. Salony idealny. Näme üçin muň ýaly salon galan? Hem çykolly sürlen maşin. Hem probega 170 min. Rulnyň dıgır-dıgır ýerleri hem gitmedik. Inni serdiň men näme edesim bilemin? Ýewropekan renkini bileňiz, göwüsän. Şoňa renk etdirjek. 4 santyk diska, pakrişka, diskada grant koýarys. Bu şuat Avalon diskada dur. Bunam häzir şo grant aljak germek gitjek. Şo taýda 2000 madyň hasabyna alarlydy köne pulan 10 milyon. Zavatskoy arastaja diskler budam. Avalonyň öz zavatskoy diskleri hiç defekt ýok. Mun tawşyrar solara üstüne pullar grant alyp gaýdar. Dutkemde banan olmasa Vittolona ulana bilýäňiz. Bananjyk koýarys. Eski bumper faralar hemme zat gülýär. Çalışmak gerekkä ýöne öňkü bumperam gowdal, öňkü faralarym gowdal. Elbette ýağın çalışmaly amatly we gowy ýağ goýar. Green Hill şu wada 10-40 km'ne bu maşin taýyn bolýança 10-40 geler. Ve filtrlarynyň hemmesini çalışmaly. Kayak kompaniýasynyň filtrlaryny goýarsa ulanýar. Gowja filtrlar maşin söýüjüler üçin bu filtr arkaýyn ulanyp bilýäňiz. Öňkü bumperiňe ýagdaý gowdal ulanýar. Soň şpaklovka laptyrlar degirenlerine döwlendirler. Şpaklovka durşuna. Mana gün zyňýas angardan täze alyp goýars gowdat. Faralar hem kasym ertik görkezjek. Näme edip bilýär? Bolmasa skareşko bunu depo goýar. Depona bilýäňiz da magazina satylýan bolýar. Şonu alyp goýarmy hamdän. Ana da kapot. Bu kapodyň şu jaşyny işlenen şpaklovka çaljy eplenen ýöne zavatskoy kapodu men gowy etip işleder bildirmedi ýaly edip buna zavatskoy kapodu bir kalar ýerine dur. Motor 2-4 berde ýöne 2-4 dip gowy etmeler ýöreýiş saat gatgowy. Hiç ýyl artykma ses ýok. Kondisioner, peç hemme zat işläp dur. Kapotda hiç ýyl etme zat ýok. Akkumulyator çalşar, täze akkumulyator ýöne kiçik goýup durlar. Öz zavatskoy akkumulyatoryny goýar. İçine de polny sepdirjekdir. Sebäbi tagym renk öwürleriniň. Goýup sepdirin, bildirmedi ýaly şu wagt kraskalar gaçym içi. Degim ýok ýöne renk öwürlen üçin gowy öwürmenlerde öň öwürlerine. Gaçan kraskalar. Olarnam gowy edip sepdirer nesip bolsa. Primerna 20 munna taýynajak bolýan oglanlar muny. Taýynap satmama makmal. Özüm ikinji ulog edip bulanmama makmal. 24 ýes sargadym bilýäňiz. O gelýänçe bir da sürmeli paka öz maşyny satdym da. Men taýynanýan gowy edip 40 gradus ysy oglanlar şu wagt içine girdik kondisioner işletýär. Kondisioner ýaman gowy işleýär. Zavatskoy kompresor olan üçin. Aýrbak çykmadykdyr. Şu ýerde aýlantyr ýöne aýrbak çykmadyk içine dur. Bäram çykmadyk. Degim ýeňiller şu sag kirel. Ruşnoy elle işlem ok elbette mına moňordar. Indi şuň içine wanya mebel etdirjek. Nesip bolsa şu ýerden nomerini goýun. Pol mebel olar, rulny bilemek näme etjämi. Ondan içini himçisk etdirers. Resullaga nesip bolsa şu ýerden nomerini goýun himçisk üçin. Soň farany, kasymy şu ýerde oňam nomerini goýjak. Belki şunu etdirers, belki de täze goýar men toşna bilemem ýa. Prosesde görmeli. Nesip bolsa braýa ýetirip taýynamaly. Men muny ertir maşyna adymy geçirjek göni. Adymy geçirýän, taýynýan. Lükças badyr. Patologam alkantar etmegime makmal. Patolog seriniň ýertilen ýerleri bar. Muň ýa-da islamok men polny bir la geçse patolog belki öz materialyny tikdiren, belki alkantar etdiren toşna bilemok. Atak maşynyň içi akuratynca hiç etmeli zat ýok. Bir ýukaçyk kimçisk etsek bol gat kapad edýär şuň üçin. Maşyn köp wagt ýatan awlan arada maşyny men satlyga çykartdym ýadymda ötüşem. Şo maşyn şu. Maşynyň opşam alanda ýagda ýerbetler. Bu baha 1000 ýalyk maşyn şu wagt tapmak gatykyn. Probegam 171 min da kurçed edilmedikdir. Zavatskoy probegi, zavatskoy pribor şuň ýalyk 2005-de gelýär. Çykýançy telewizor goýarys, aparat goýarys, bir açyk aparaturada dakarys muňa. Çyralaryny da ütgeders, opşam goşmaça zatlar bar. Ulanır şu wagt motor işläp dur, özüň eşitýän kondisionerem işläp dur. Artykma ses ýok maşynda. Hemme zat gülýälçyk bolan üçin aldym. Pakaşda özüm sürjek. Ondan gowy taýynlaýyn, gowy bedaýyn, ondan soňra görber. Ana şuň ýaly video boldy, şeýle format, şuň ýaly kontentde ýarýan bolsa, hökmen like goýun, kommentariýa ýazyň, dostuňyzla paýlaşyň, aktiv gowy görkezim ulanlar.
başka haýty maşyn bastanawyr edeli. Inniki maşynymyz karesi o babuçka bolmagy gatakmal. Yazın komentariyada. Dut kemir göwnüňde ýaram olanar. Bu wagt bakarar agaty ýokar bu maşyna bilýäňiz. Legenda maşyna. Ýurdumyzda şu wagt iň popularyny 4 san maşyn Lisichka babuçka. Dut kemir, dut awlan. Iň populyar 4 maşyn şolar. Kim nähil maşyna alasy gelip bolýar? Şuňa dut kemir alasyňyz gelýärmi? Taýynjagyny ýa şuňa alyp özüňiz taýynasyňyz gelýärmi? Her biriňizde öz isleýän maşyny almak nesip etsin ulanar. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun. Dawaçy galan at bolar.